özümden. Öňe äçek wagtym büdüresem eger, kerlerek geçilen ıydımdan gördüm. Balagymyň ýamagyny ýere köp degen mertdiräp ýeçilen dıydymdan gördüm. Bilsem-de mehirsiz oglanlygymy, gaýgyrdym ýüregimiň doňmazlygyny, kensinin söýgüýümiň oňmazlygyny, diňe ýazgytdaky gıydymdan gördüm. Durmuş men görerden has çoňmur, has tüm, diýmesiz ýerde de eçillim rastym, doýun saçagyna tüýkürse dostum, hemme hudurlenen doğdumdan gördüm. Käşigira öwürip ağlyk sedamy, görnüp pırladym merdem atamy, kiçiňrek ärligim, ehli hatamy, ananyň illenden özümden gördüm. Autor Kerim Hally, Okan Toyçy Hekimow.